Peşehodlaryň ýagny piyadalaryň belenilmedik. Geçmesiz ýerlerde ýoluň gatnalýan böleginden geçmedi. Mopedler, velosipedler we gaýry hereket terişdelerini dolandyrýan adamlar, araba keşleriň hemde ýoldan peýdalanýan beýlek adamlaryň ýol hereketini düzgünleşdirýän duýdurjylaryna boyun egmedligi haýta jogapkärçiligiňe çykmaklygyny getirýär. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksiniň 231-nji maddasyna laýyklykda piyadalaryň ýol hereketiniň düzgünleşdirýän duýdurmasyna boyun egmedligi ýa-da bellenilmedik geçmesiz ýerlerde ýoluň gatnalýan böleginden geçmegi, mopedler, velosipedler we gaýry hereket terişdelerini dolandyrýan adamlaryň, araba keşleriň hemde ýoldan peýdalanýan beýlek adamlaryň ýol hereketini düzgünleşdirýän duýdurjylaryna boyun egmedligi, hereketde ilkinçiligi görkezýän gadaga netije ýa-da buyruk beriji ýol belgileriniň talaplaryny berja etmedligi, duýduruş berilmegini ýa-da binatlyk mukdarynyň 0,4 bölegi, ýagny 40 manat mesuryny jerime salmagyny eltýändir. Egerde bu düzgün bozulma üçin administrativ temmik ulanandan soň 6 aýyň dowamyna ol gaýtadan edilse, binatlyk mukdarynyň birisini, ýagny 100 manat mesuryny jerime salmagyny eltýär. Şu hukuk bozulmany eden adamlaryň hereketi hilakçilikli ýagdaýyň döremegine getiren bolsa, onda binatlyk mukdarynyň birisi mesuryny, ýagny 100 manat mesuryny jerime salmagyny eltýändir. Bundan başga agdalan maddanyň 4-nji bölegine laýyklykda bu hukuk bozulmalary eden adamlaryň ýol hereketiniň kaydalaryny bozmagy, eger bu hereketler serhesapsızlyk zerarly adamyň saglygyna yeňil ýa-da ortaça agyrlykda diýen ýetirmegine getiren bolsa, binatlyk mukdarynyň 10-synyň 20-sine çenli mesurda jerime salmagyny ýa-da 15 gije günlükde çenli möhlet administrativ taýdan tutag edilmegini eltýär. Hormatly raýatlar, ýol hereketiniň kaydalarynyň berja edilmegini, ömrümizdiň rahatlygynyň, howpsuzlygynyň kepildi waradaky ýagdaýlary sizin öňüňizde çekmek bilen agdalan soraglary boýunça adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmasy maslahat berýär.